Men şoň Aşgabat şäherine kiçiräjik konkurs etjek $100. Ine hakyky $100 birinji görkedeýin. Ine hiç ýeli falşew däl. Şu $100 Aşgabat şäherine gizleýän. Ine görkeden gizleýän ýerine. Operator geller. Inni bu puly nirden tap bolýar, nirden gözläp bolýar. Gelin var köçän görkeden. Hiç doňman ünsüre teredim. Bak köçän hadyra bilen. Aýdy ine şu köçe terep görked. Ine doňma alleýe çykýar. Ine bu tarapam görked. Ine elektrik stansiya göýüp ine bärdiki çık şeýit var. Şeýit men äme bir zat. Karaçy şu köçe ondan soň gelin var. Ine şpaýdy kalor. Men ýa bir kiçik gaça şo teredim mi? Ya burasına ine şunu aşağı gitmez. Awa. Ine sponsory gynan sakda görked bilenmek. Kim şolar ya sponsorluk edesi gelýän bolsa-da arkaýyny habarlaşyň, tapana alana nesip etsin. Baryň udaçy. Oğlanı daşarım, ıssay su içmeli bir daha dedi. Ay, bu. Barrahman, suvat kaçsanız giyin. Näme ýöne Rahman? Gitsek ha? Bar kiçiyimiz sen aro. Näme kiçimi? Men 2000 ýyl wapşa sen näçinji ýyl? 98 men. Ha, öyle. Wapşa sen näçinji ýyl? 99. Ha. Böyle. Sen näçinji ýyl? 2007. Näme? Yo, hiç de. Näme tuşak? Sinalka jump işe. Böyle. Ene. Ha. Men bir yarım çekmeli. Assalamu alaikum komşu. Aleyküm esselam go'my. Komşu bana kıyım olmadan birazcık et gerekti de. Et? Ha. Ben pişireceğim kolye. Ay akşama birazcık kavurmuşlar. Yiyecek. Komşu senin mara. Hiç diyeceğin yarım var. Kovrum toğum olma yo. O etin tek mara demekten çıktı. O iriyense tepesi vakti ya o. Ene komşu. Gönü 5 bu. Hemen çant hemen tağam ve noş ver. Komşu mümkün çürmeyer ana. Kolye komşu iyi versen o bizde ken ayıp ne? Ay kakası. Kim ayda giyeceksin yara? Ya aşağı sallık komşulay. Neymi diyen? Kamyat katı o kere o ya. Hı. Arada men gıdığılı deyip benim aradığım da şunu yazacak. Et toyup gitti. Hı. Yadından çıkar ayarım kaydı. Yana bolur yalık deli. Günde gel ya. Nasıl mı? Yok sen nasıl? Ay. Salam Ayşat. Bu videonu berdi koyýas. Belki şu wagt görürsen inşallah ýyllar geçer, aýlar geçer, arhiw borup galar. Ýadyma düşýärdi, ilkinjilik seni görümdi, ejem gorrudamdy. Ben gorrudam gerek şu. Gorrudamdy enne birenne. Hiç kime öğretmenen oktu, hatta ejiňden gysganýardym. Canım sağ olsun. Şu anda işte. Allah can bağıtlardan bağıttı ol. Berde yönü köy sözler ağırlık etmek mümkün. Yönü yürekten kovur ya söyyez. Allah can sen arzulanmayı hasıl etmek için Allah can güç kuvvet verse, isip olsa başardamadan ola Allah birden ökman arzulan hasıl eder. Şunun için gelecekte en asası adam olmaň arzu edýän janyň sag bolsun. Bagtda bol, en asasam näme gelecekde de seni gollajak, sen ýanynda mehriban boljak, ýürekdeş dostluň doganyň ýanynda bolmagyny arzu edýän. Hemen. Doğru. Tabii. Gerçekten uzak yaşa. Bizim sana gözümüz düşüp şu dünyada bir şu çakaçını, şu yaşımız için en bir kımmatlı zade gözümüz düştü, kımmatlı zade gözümüz yetti. Yani bizim en kımmatlı zadımız Hazinamız. hazinamız, baktımız, bizim geleceğe olan bir yaktılığımız. Allah can sen ömrünü ovadan etsin. Sen yürüyecek yolun yakt etsin. Dama yanımda sen gollacak, doğanlığın varsın, garnaşlan varsın.
Ýanynda sen arzuwlaryň hasyl edýän gakaň bolsun, Ejeňem bolsun. nejem bolsun Allah'ım. Dama nesip bolsa gelecekde bundan beýläm jegilen bolsun. Amin. Doğan çıklan bolsun. Elimizi berk tutup o gelçege, bagtly gelçege, sen bagtly bolan görmäge ýarar Allah'ım. Aýyn ta Irak bolan ýyl geçdigiçe toýlar soýas bolan. Hatta bir kelek dagy Aýşa atly gyýdan toýunam soýasa. Ondan o da o wagtlar entä getersen. Nirde geçseňem janyň sag bolsun. Allah jan seni ötmenäni aman saklasın. Biz sen söýýäs, ogurýas. Hakda dözdi, doglanykda bolsun. Çantaga gowrup kalsın. Da, bagtly boldy. Böyle. Görsen gowap. Hyrmatly men. Men sizi diretletdiň ha. Men şeýle bir begenýandyr. Senem bagtly bolma, münasip bol. Hadi gutlaýar. Muratcan, sen bagtly bolmagy münasipsiň diýen. Sebäbi ynha owadan bakar toý mekanyna ullan toýun toýlaýan. Sen gaty gowaglan. Kalbyň arasy, ýüregiň şu yerden ses çıka, seni ses çıkan o. Maňa diýipdir. Berekeler, adamlar şu oğlan gaty petde. Petpelliýem? Aga, ha. Şu wagt ýa proda da gowy bir şahara çykyp, bir dağa çykyp otursak näme? Oturlar. Otda da ýaşylsa şu sen var gyzyk bolýar. Oturuverin ödüňiz. Oturuverin da ödüňiz. Men näme üçin? Mundan men alyp gitdiňizmi? Men täze baýlan kurugyny tapamdan soňa men ki deýler zaten. Men dige şolar bilen oturýan. Şunuňyzmy? Deňizi gaşaň, deňizi gaşaň. Bar ýöre sen aňa. Muratcan, toyuňam gutly bolsun, iki öýüň 4 bolupdy. Sen öýüň pulludyň. Häzirin pully, häsi geldiňe bara hor etmän taklajan bilýänni. Haçsan pully barsan öýüň berýäs. Pullumy? Öýüň. Kom ýa-daýlar. Janyň sag. Olma. Tumaya ýöl. Nowra. 10 manat kardyna gara erkek bol. 10 manat? 10 manat erkek bol. 10 manat sorýan bu. Onuň ýoly bar, döner gördüm bara şonu. Ýygy janyň alyp gelýär. 10 manatym da mende. Şunu 10 manat goşup ýaýyn. Pastaýany şeýle olsun. Öňe men alýan bereň o. Ber bändi. Sadakam olsun. Halal olsun. Doğruçul olsun. Sen bagtly bolmany iň münasip bolan bagtly bol. Halal dogruçul. Ha? Ýol ne tip bolsa 5 konten rüküm gelýär o. Nemi? 5 konten rüküm gelýär diýen. Dün 2 sany ýol berdilerdim. Bolletsen enne. Mescidin ýanyna otur, ağlaman, otonoň ok. Yo, muňa endik bolup giden, ağlamak, endik bolup sana. Prosta ondan sonra bak, bara ýazyk sana. Killer diýne, bu killer diýne. Bu satýa bilen suratlar. Halal ýan jany olanlar. Halal. Ömrüme halal kalby görmäge dene halal ýemel bu. Muratcan, bagtly bol. Sen gaty münasip alýan geldiňe. Men size bir nada aýdysym gelýär. Şol oglan adna ýok. Diňe şu gelini seýdi ömründe başga hiç kim bilen söýüşmedi hiç ýer ýagdaýda. Men gaty begenýän şu başyňy adna ýokdur we pallar. Murat, bir işdişe. O ne hili bolmaýa, hiç hili. Bakın toyuňa senin. Bolony näme? Bolony näme? Men şonda da sen süýýän düşünýänmi? Men bara prosta çağılykdan indigim şu. Meni niýse aýyp bolanok. Men adna ýokda. Bolletsene, restorana belletme la yer. Bar giýsene. Başga toýa geldim men o. Men dostlaşyň. Dost vatana ýana men seni. Öýleninde şeýle ödüler amına. Öýleýden näme diýjekler beldi ha? Anam. Öne şeýle bir adam dogry aýtdy. Iň gowy toý mekanyna toý etdi diýdi. Salam. Salam. Doğan näçe bolýar? Gatty gowy bar. 2500. 2500. Nawa. Doğancan. Men ýamda bar 2000 manat bar. Şu 2000 manat bolarmy? Skitkaly zatly. Bolýar. Bolýar ha? Bolýar. Doğan ana seret biramam. Seret men şunam alsam. Aha. 1900 manat bersem bolýarmy? Bolýar. Bolýarmy? Bolýar. Men şu jorabam alsam. Aha. 1000 manat bersem bolýarmy? Bolýar. Alay. Bolýar ha? Nawa. Sen şularyň hemmesini paketde salyp bersen. Onu? Menem muğdal kitden bolýarmy? Buğutmy? Awa. Buğdan sakolam. Awa. Mesele de bolýar. Tamam. Näme şeydenim bilýäňizmi? Sebäbi men 10 minut meneniň işden kawuldum. Bana näme? Assalamu alaykum. Waleyküm am, hoş geldin am. Hyzmat gulluk. Şuman habar amatly ýag beräýdi. Ya bizim hemme ýaglamyza mamatly. Ya men janawarmy näme goýsoňam bolýar, amatly tünden beräýdi. Ha mesela amatlydan meter arzan ýag berip bilýän mesele ýok. Ýöne sen ertimaňa söýünürsiň. Şoň üçin mara mesela. Şu kastrol ýagy goýýan hiç sanam ýalňyşyň ok bahasyna görä degýän wagtda edil amatly derseň diýişiň ýaly ýöne. Hili gowy.
Amcan bağışla bolyn ýöne ağzyn edik gurraýan bolyn. Suw soýan mı? Yaman suw soýany. Zamenamyzda suw başda halajinik we haýsy suwdan gerek diýsen. Bak ya salıştırmana pulum ýok, suw näde bolayyn ben? Yo, biraz tok bizde may ayının 29'una çene aksiya var. Yağ alyan, çalışmasa muğut çoğun suwa arkayla pulun gitti. Ha, muğut mu? Awa. Ya çalsa lan. Dur pulun vereyim ben. Pullar kerpiç Nokia. Yarışırıp tu nedir cezene bura. Muğutun geçen var o. Bolya gör. Masina seredo. Ha, näme diýdiň jin? He, yo, vermam. Ha. Soýan kala diýnik diýýän şuň jin. Awa, şu halajin tram hay suş çek bolsan alıp bereyinmi? Aýyn soň muğut diýdiň aýaryn sala jin. Ama aslında diňe bir zat muğut ya zamena ya suw bolyn ýöne. Sana kul gatdy gerek meň diýen. Özüm bir nöşe alıp berernäm. Liptin molyam. Bolya. Bolgan. Sağ ol Jimzan. Taňra ýakadyn. Sağ ol Jimzan, taňra ýakadyn. Bile alkasın ağam, bile alkasın. Gelip dur. Lifip bolup kofe many? Awa kofeýam 5 manatdan. Ha, bu hyzmata giren okmy? Aslında giren ağam yok. Çaýjekdim da. Boram, gel. Men sana bir kofe alıp bereyin. Menden istinay. Sağ ol, taňra ýakadyn. Alamcan, noş bolsun. Hyzmat bizden bolsun ya. Sağ ol Jimzan, taňra ýakadyn. Yaman owa kerem gapdyna snigersem bolaydy da. Snigersin ýokmy? Näme? Snigers. Etine wapse oğlum, bari yok bol getir bulanma bari. Gel minden ustay. Спасибо, canım. Ay gül. Vay tırkış. Sen näme diýen utayda? Görüň okmy halaşan oglunymla gezmäne çykdyk. Alışan olunmuş. Hawa, näme senden soň durmuşdan umydymyz oturan öýtdiňmi? Häfet senin müňesse gowy, ödemi nämen gowar ýani bilýär ter görüşemize maňa bal şekerin horoz düýsün marmaladyny getirip berýär. Spasibo canım. Şey diýsen ha. Hawa, indi sen gijeler gawanyp ýatyp bilmersin. An bärik seredin. Ýylgyraň. Yılgır. Näme? Akşamlar suratımda seyret ön kunnömüzü atlayacak bolýarmy? Özüňden gör, sen meni ýitirdiň. Yok, suraty kakan uğratacak golyan. Oy men näle indi kakan seni gawan. İşitdin mi şonu da? Ay, masana menem hayran şoňa. Näme boldy Rowşan? Näme boldy? Aylamalım 3-4 yıl matta yeten ağay menkiden ara. Kim çıktı mı? Kemerak çıktı şular. Vay. 300-400 mandan gurrum netjer. Ne de bular o? Şu tayda işte. Ne berdi? Pul üçün işlenýän o. O 300-400 manat diýip boňa beri. Keypini işlenýän ýere ber o biri düşürüp berýär, ýükläp berýär, ýuwup berýär. Ýöne pul sanam kassa çekmesine taymalyň o ulugurruň edi. Ay yüzü gara adam ekeniň ay sen mara. Ay baro gide go. Sana ölen bir belalar bize bir geleýmesin o. Pilletin ýalpyrlar. Belleştirsen keywan. Dün kuca alqalanlar boçlamdan bir manda malmada ya. Öz wagtyna bek goýberdim. Öz vakalından mardanrak gitti oğlum. Öz wagtyna gitdi diýip bu adamlara ya. Yüzün sallanmap adamlarga 5 man kim bolsa hile ýakgy. Näme ora boçulary? Üstünden pul görmek üçin anlyk galynýarmy näme? Şonu aýtsana. Magadin awray diýip işläp ýörsem kimizde? Bir manat pullusyny okdyp seret, boýnun sallanmadyň goran şol soraw belgisi alyp bolar. 5 manat düşmese satjagam diýen. Şolay şol. Hay yüzü gara diýse, ýörsene ýanyna bir durmady. Gaýwa ýaglan. Ne etdiň satdyňmy? Satdym-la. Ha, berdimi? Berdi. 950 manat berýärdi. Näme? 50 manatını kim berýär? Şonun bähwit bilýärdir o. Ay. Ne ba başlyk bolup şu 50 manat pul bilýärdir o. Men başlyk bolanmarsam hara artyk bererdim ýöne kim berdi? Alıp gidäý bil geregem dälýärdim. Özüňiz zownaý diýerdim. Özüm başlyk bolanmarsam. Ne däsen başlyklar? 50 manat, 1 manat diýip şey düşüp berlerdi, tanış bollar. Ha?
Hanavsiz yan pul çüni işleğinde oktuğundur. Ay sen ikimiz değil mi o? Bugün 50 alan varsa ertesi 100 alacak bolar. Ya mun çaresini vermesi var olma ya. Uğruna çıkarı. Yür. Peley bus. Hava ben iyi lan. Şu kuşlarım kara ola yaman. Hawa, hayran etdiler. Tani işin galmy? Ay şu aynan yüzün arası seslemiyorum çok da. Muhammed o sen gözelip işteşiňada? Ha o dil merkezek mi? Hawa. Aha. Şoňa näme bolay habarlaşýarmy? Ay yok habarlaşılýan el ronglen. Ha näme bolly? Yo, bir-biriňize kömek etýärdiňiz, gatnaşýardyňyz. Şondan soradym. Yo habarlaşılan ha. Sen böyle mi bu habarlaşsak diýsem habarlaşar ýallagy däl, tuğleme Türkiýe gidip durar. Tuğulamy. O Merf Akademiya diýip bir kampaniýa bar. Türkiýe diýerler, okuwçy diýerler. Ondan o dile milliýetde öýdi. İlk Berdakovslaryny işlepdir. 6 aýalyk we onuň beýlek Türkiýe urudyp durlar. O işleýän üçin aňyrda da neme işini urudyp durlar da ara bilýän aýlygda adam gowy diýen için bol bu atlara okuwçy sezor zat bolan soň adamlar hem kän ýalan geljek okujak gaçak bolýanlar işi derdi ýetip o. Be. Yaman gowy işe ýerip durar. Şu ara ýankıl näme edip durlar? 50% depozitini ödüler, kömek etdiler diýip. Bunam ýankıla adamlar eşitýär bolýan ýa, adam gelýän köpelýär dänim. Wapşe WhatsApp'a da giren ama oğlum. Tuğulamy. Be. O haçandan näre işleýär taýda? Ay şu ara. Ne çay bol? 6 ay bolly berdäki ofisine girenler. Raýlykda da beýlek gidipdir da, ýanka Türkiýe gidipdir da. Habarlaşmaýan bolsaň bu zatlar nereden bilýän? Özüm buna käraýany bu edek. Yan asta kaminatta bir gyz gördüm aro. Gül aýdaro sigurasyny. Turaw! Näme ýalňyş Rusça gürlenme bolýar? Men sana haçan aýtdym, öýde kapgaýdan zatyň çaşyp gelip. Bardım o. Çalışıp vermediler. Невозможно. Gel verik. Doğan siz näme abo çalışıp bereng dokmy? Çalışıp berýär. Goý sesini çalışıp berýärmiň, näme üçin maňa çalışıp bermänlersiň? Bedewde halka aboy magazynymyz birinciden hemme magazynlardan amatly hem de arzan. Yo, Goýjan. ikinciden hem bizim aýratyn tarapymyz sizin öýüňizdäki diýwara gelmeýän aboýuňyz ýetmän galsa biz bölejik kesip berýäs. Yo, Ýürgen sesini. üçünciden sizin ulanmadyk aboýuňyz bar bolsa, olam açylmadyk bolsa biz onu iýine dalýat. Çalışıp berýärni kellere. Sen näme diýdin han balaýt? Atmen edelliydim. Admen. Hamza.